Daydacan, dayda, getir özüm işler. Bak onsuzam sen kendi işlerine bağda. Hedir, mekan canım gelmedi. Sen gittik nakara tara. Daydacan, men naharmak tardım. Bu daşıldaki işler özüm eder. Bir diyinciniz alın. Şuun için ılga billiniz. İnni bir rahat oturun ha. Bak men sizden ıra değiller. Böyle bir yerde otursam yüreğimiz yerde bağlam. Yüreğiniz gıtyan olsa daydacan, şehir aylanmağa gidin. Doğulluğuda mihmançılığa varın. Bolmasa diyince merkezine koyuverel, diyince alın. Bak işlep öğrenen canım bir yerde oturup karar tapamak da bağlam. Bilyenler. Mekan canım hala baronok işlep yörenme. Vah, daydacan, mekanım neyme? Gelin. Mekandan adara vergenlerdir da. Yok daydacan, inni size diyince almağa vaqt dolu, siz diyinciniz vuralım ha. Bak borlu gözüm. Siz ağzı bir olsanız oluyor. Dıyın salmağa da vaqt tapas bağlam. Arskal, eni sen şey görüşe katnaşak mi? Ne katnaşayın? Kakam rızıttırın o. Yoksam katnasına gel. Tälimçi kakanly özüň görüşür nida? Belki tälimçi haýyş etse kakany uzatdyr. Tälim şeyem sana tiptira. Jaňa dipdir. Kakaňam. Hawa. Ondan kakaň näme diýipdir? Näme diýsin katnaçykka diýipdir. Katnasa başga gurnawlaram, kan şoňa katna bersin diýipdir. Arskal bildim. Näme? Näme etmeliň bildim. Aýtda bilen olsan. Arskal sen wara näme etdiýsene? Häzir hiç kime bildirmän. Eneň ýanyna bar. Eneň ýalbaryp gör. Görüşe gatnasyň gelýärdi. Eneň aýtsa kakaňam ýok diýme. Ay bilmedim de. Kakam enemiň aýdygyny etmez. Uy, näme etmesin? Eneň sen kakaň ejese, bize ejem bir zat diýse ýok diýemdok. Kakaňam ýok diýmez. Ýöne sen eneňden gowja haýyş et bolýam. Nädýä gowy pikir edip? Şeýda emi kamay? Eneňem men gowar o. Isleseň menem maraýyn öýüňize. Ay ýok. Gowzy men ni közüm aýtaýyn. Bolýa halanyň etýänok man aýtgyn bolýam. Bolýa. Men anny gitdim Arskal. Vay Cennetcan. Vay Cennetcan. İşten geliyen mi bağlam? Salam aleykum, şu hova işten gelýän. Şeylemi. Hova. Vah, şu gün hova da bir hil qowully. Ay hova da ýadyň howasy. Yança gaýnyň görgülen bazardan yüklenip çık geldi. Ay hova bazarlak geljek diýip oturdy. Vah, şeyledirle bolýan. Vah, şol işlerde aýal maşgal etmeli. Oglu bara döwýäli. Vah, hey, gaýnyňa galypdyrmy şol işler? Agryp götürdüp bormuş ýaşdan soň. Vah komşucan, gaýnyma näçeler diýetli özümi de dersip, ýöne biz diňlän owa. Hay hova da, oğlun gelinine inanmasan ne şeyle bolýada. Vay o näme diýdiňiz bolu komşu? Ayna va terhin adam. Ay, ol oğlundan gelinen üýüne gysganýan bolaýmasyn? Şoň üçinem öýde bar işe ýetjek bolýandyryň. Wah, ýoksa ma sen ýany gelinim bolsa, dünýäni baş etjege. Goýa gör komşu, gaýnymyň oğlundan gelinden aýra zat ýokdur. Wah, käşke çyn bolsun nahirne. Borla komşu men saklamaň şeýle diýişim kän. Mine goňşarlykda bir görünje dadym aýdaýdym. Bolýa sag oturuň. Oy bolon bolsun gyz. Arskal. Näet kakaň geldimi işte? Ene o aýtdymy? Näme diýdi kakaň? Ay ýok. Näme ýok diýdimi? Ýok diýen ok. Onda näme? Inta kakam işten gelen owa. Aýtmadym eneňem. Kakam işten gelmesi enem näde başsyn owa. Uy ha, kakaň açan gelýär. Öňe şu wagtlar gelýärdi. Bolýany mene gitdim tälimçim çagyrdy. Arkan gidiver ağam. Enem açsa da kakam ruhsat bermeýär o. Senki näme gürlemän atasan o. Bolýa sag bolandy.
Salam efendim. He, mekan oňşy, älik salam, işden gelýärmi? Awa gelece işten gelýän. Görýänmi? Ejen bolup berşini. Ha? Nefsiň agranokmy ejenim? Tügeleme boy siratyňa seredende özüňe pelwan sıpat. Ýöne gaty görmek oňşy. Siz gaty lellim. Ay gelece gatyr beýleräm däldirler. Göwnüňde bolaýmasyn. Göwnüme dag dälle oňşy. Görüň okmy görgüli günüdür on öýde sermenip ber. Gelin bolsa işden bedenip betsen päder sülmürek geler. O görgülem hysırdap ýa-da baýlanyp ber. Ay gelece işlede işten gelerde. Vay geliniňe hay diýip bilen okmy oňşy? Ya ejen bolup berşin görmek. Ay gelece menem ejeme näçe edek diýdim. İş zat etmedim. Goý goňşy diýäniň ýalandyr. Onu sen niýmeli, onu geliniň diýmeli. Ejeňe otur daýda, meni deýin hemme zady diýmeli. Biziňe goşulmana da hakymyz ýok bolen. Näme gözüň bilen görüp dursaň durup bolýarmy? Bolýa gelece. Men kän eglenmäýin. Menem işden ýadak geldim. Öýe baraýyn gelece. He, bar. Ejeň ýyljaçyk nahar taýynlandyr, iýe bolar. Oğlum, hani bu näme iş berdiler o kapler hani? Ağaç çırıçtadap ököç Kıtırmancı bok oğlum, kıtırmancı. Cennet. Näme? Cennet näçe edekler aýtdym sana. Näçe edek aýtdym sana. Mekan näme bolly? Sen haçan oýjak şu häsiýetlerini? Mene düşünmedim de mekan näme bolly? Ejen şey üýün işleri bilen ılgap ýörmelimi? Vay men näme ejeňe işle diýänmi? Bu daýdym oýda bir ýerde oturmasa näme diýin? Goýsana. Sen ejemň elinden şey işler alyp ýörende ejem şey edip ýörmeýär. Sen gowsy bara. İşiň oýdy üýde otur. Sen işiň gerek gelmema. Vay mekan, işiň taşlabır diými? Men şeýle däkli işleri ýetişýäne. O daýdama näçe gerekler diýän. Bişirme nahar özüm bişirerim. Almaşa eline söýsän özüm eder näkli işler diýdimem. O men diýenim etmese näme diýin mekan men? Ay, o da. Sen öwrenşipdiň ejem görüledim. Seredoma. Sen oğlum 12 ýaşady. Bilýärmi ne artgaljan 12 ýaşany? Habaryň barmy sen? Hawa bilýän. Ýaşany näme? Bilýän bolsaň, indi maňa işiň gerek gel. Şunça ýylyň içinde ejemiň oturan wagtyny gördüňmi? Gören näsin? Mekan, sana näme bolýar? Sen maňa düşüne. Hey men ejeňin jydarmy? Ýa-da daýdamyň özü? Näme? Ejemden nadeşlik bolarmy? Näme hey zeýrek bir iňirde oturan gördüňmi? Gören näsin? Näme geldim elimden işimi almadı diýer öýdýärmi? Ýok, onu ejem däl. Goňşular aýdýar. Goňşular? Goňşular näme işi barka? O gülýär günümüz bar bizim. Biziň ya goňşu bilen işimiz ýok. Ondan mekan, o goňşu diýäniň kim? Haýsy goňşu diýär şony? Kumandıratmasana Cennetcan. Goňşu diýip. Ine, mähri gelnece bilen, gültäçence. Goňşu dämi şular? Şolar onu mydama diýip gelýärler. Mekan, Gültäç daýda bilen mähri gelnejen gep üçin men göwnüme degme. Olaň biziň başgalarymyz barada pikri meni gyzyklandyranak. Şeýlemi? Seni gyzyklandyrmasa da men tonýan, maňa gyzykly. Irkıncan gel oğlum. Tapaklaňa taýýardan boldyňmy? Hawa ne bugün kan iş vermediler lan. Yine goşkiya tutaymalı şovalle. Olam sonra kat tutanna yene. He, seýlem balam. Soňrak menim islemden daýynamdan soň bilece ýat tutaýar. Ola ene sen kitapdan idarlap dursaň çaltan ýat tutgan eme. Ene. Oo. Irkıncan, bir zat aýtsak bolýarmy balam? Ene. Ya tapaklaňdan yaramaz bakarlyňmy? Jokle ene o derlay. Sen kakamla güleşip berayda. Kakaň bilen näme barada balam? Görüş saratalay. Ma görüş atnama ruhsat jarjayda kakama. Wah köşedigim. Inegden hara isläp geldiňmi? Ene senni sen ruhsat jarara. Senin ejesa. Sen diýen etera olene. Diliňe döneýin Irkıncan. Enediniň näde burun tapmaldygyny bilýär-de balajygym. Goý betip ýalbarmy balajygym. Ýüregim edilýär. Ha açakam sana bordime etjäňmen. Aýdaryn balam, näme aýtma? Ýöne
Bor diýjegin diýmejegine balam bilemok. Gara seni bile haýyş etjegime çyndyr balam. Kakan ejesiniň haýyşdyna boş goýmaz balam. Ýöne asarja sen ihlasyňa mahyn kakan boş goýmalylar balam. Onsoň balam garly pälwanyň neslen bir ýerden urup çykmalydyr. Sen atly pälwanyň neslinden balam. Aydım aydın isem sesin olanak diyalar. Pelvan olayın isem kaka marçıkka. Talimçi ben seninle okuyup bar diye. Dostlarım aytıp şatlanyar, oğlancıklar görüş tutup adalyar. Men hem dostlarım yali pelvan bolasım geler. Men hem dostlarım yali pelvan bolasım geler. Vatanın avrayın dünya yayasım geler. Ece, Hawa, borna sağman oturun. bolya köşegim. Tagamanca gidip gel balam. Bol ya. Mekancan? İşe var ya mı? Salamu aleyküm dayda. Salam. İşe var yani. Ol qaradan bilen qapyn süpürüp ýören ejeň mi? O görüp dursun ha. Ecem bir yerde oturtmagan fattal. Wah hey, otursan otururla balam. Bu ayalyň zor çykdy. O näme diýdiň ol dayda? Ol sen üstünden isledikçe höküm sürdi. Oň bilenem oňman ejeňi öz hyzmatkaryna gördi. Wah aýna wat görgüli bütün ömrüni işläp geçirdi. Bir teňecik tapsa özüni harçlaman taňa harçlady. Deň doşlaryndan keň bolmasyn diýdi. Wah inne bir rahatlyň höýürini görse bolmazmy balam? Ogly bilen gelin hyzmatyndan geçen bu kara gözden görenokmany. Ay dayda, meni men äçegelek diýen ejeme. Ýöne itmese men näme deýin? Wah ejeňe gynanýan. Näme gerek geliniňi işletmek? Inne otursun öýde. Inne ejeň görgülen bir diýin salsyn ha? Wah hey, size ne çaydanыңda da boğuloktan gerip ya da mundanam çıkıp gitýär. Dayda, men işe ýa galýan. Men gideyim.
Wah hosarım bolan soň diýen. Öküdüň şahyny ursaň, ennamy sızlar diýerler. Wah hey, bolýar daýy. Mara, iş bilen çıkaydı. Ayna wat? Gültät gowma togar. Gowma mehri. Ayna watdaýda gowmaýardaýlan. Şükürüňiz bolýarmy? Sag bolun. Ayna wat nerden gelýän? Bazarlak gelýänmi? Ağış ayna watdaýdan bolup bersin görüp. Yüregim dagy ilýär dagy. Bolup görsüne serede, bazara da öýde gitýär. Öýüňem bar, kesişiň goýunna. Haçan görseň işläp ýörünür ol. Öýüne barýan ol ertirden aşama şol howlusyna sermeni baýlanyp ber. Ahit, o mekanadan telim gedek diýdim. O gelinem işe gidip gelen olup sürmürep beden girip çıkıp dur. Daşa da görsün, şo gelinin ýüregi daşdanır. Şeýle bolmaly. Bolan näme gyd okul bolan näme? Otursunna gaýnyň hyzmatyny elinden alsynna. Şonyan okuly ýokmy? Ýylygyny deme var şonyan okap. Molum ýörün bar. Ha, bolan gitdi. Çağan ýöne atkyş ýetirdi bir. Gorýdym gitdiýär. Aga bir aýdan ýelden bir görüşýärdi. Ejenlenir bir goňşaralykda bir gürrüň eten diýmeni goýamak. Gelini mekan dinlen oga. Şey. Dinlejek zatmol. O diýenne de gıýgyryny da dinlen ok. Hol arada baramda gaýnanesine näme diýdi? Men bulyň hyzmatkärde edibir öňketýän işiňizi diýägen gelini. Şey diýdimi? Ha, onu o mekan dinlejek mol. Ay sen kulağım bilen eşitdiňmi şonu? Vay ağayt, edil eşitdimem diýmäýin bolin. Şu şey diýen ýaly bolup dururlar da baramda şo ümizim etdi de şo. Oğul şey dip berip tutmalı gelini. Ýülegine gedek galpdy. Bir bilen şeýle bir agdy bir taýda olur. Bar tamam, gelinmi gowmy diýip. Ay, bizimkiler aýyla däldi bir hili. Ayna watyň içi ýanyp durandyrlar. Ağay şu öýçülük bolardy, gowuk bolara. Şu hiç hem şolara barýan ol gowukam ýok, galmagalam ýok. Haçan görseň bir-birine mehriban, ýylgyryşyp oturlar. Agtyklaryna çenli bara. Ene dip daşynda pırlanýarlar. Ya şu iýil ýüzüne şeýdýärler. Vay, şeýden bolmak näme gerek diýsen, öz boluşyň ýaly boluber. Neler var, howludan var, dinläp görer. Evet, öýçüde. Gülşen olup, çay sen olup, nahar sen olup oturlar. Ben mekana diýen zatlarymdan biragdan diýen ok geline. Diýmez. Men hem aýtdym ha onu, diýen ogun. Şeýlemi. Bizim öýmede ýöne girsen, alyk ok, bir-birimiz bilen düşünşi bilmän geçe. Olur näme beýle kägi? Vay, iýil ýüzüne etýändirler oňşy. Bilýän oňşy, bilýän. Artkalcan, bar öýüň ýerde oturaýa bolsun. Bar beýdip gamagat oturma da. Häzir kakan geler işden. Eneň aýtjak diýdi, bar bolsun, bar öýüň ýer. Boraja häzir giýjek. Goňşy, agay cennet öýündemi? He, Mehrijan geliber öýdedir. Agay gurbanmysyň? Ha, gel. Böleme, arma öýüň işine gelme. Agay cennet, bolun bir işte açar taýnapdyňlar, şonu gaty gowurdum da, kyn görmesem öwredäýdi maňa. Boy bor öwredäýär. Vay, agay bıçağın näme ýüz salykdy da bir göwnü degaýdym oğlum. Wah, şo kakatmyň ýoluna garap oturuşda helen bäri. Görüşe gatnaşmagy ruhsat alyp beräýdi diýip enetinden haýyş edipdir. Inem şo kakatyna garaşyp oturşy. Wah, çağa, ağa şu mekana bir hili adam dagy. Ruhsat beräýmele beýtip bermän. Özüme bir mahallar görüş tutardy. Oğluny ruhsat bermän ýöşüne bir de düşünemdi. Bak şoda bardadyň tebäbi. Şo sınıfda şaşyr geldi bara, şonun 3 gedek ýylygyny ýykylypdyr. Şonun bärim görüş tutmadyny goýdy dagy. Bak bilýän Cennetjan, şu köplere şoň özünden beter gyýnanyp düşýär eşdip. Şu mekanyň görüş taşlarını eşdip başga owadynym töwürler gelenler bolupdyr şo. Ha, o bolandyr. Şu töweregimiziň oglan uransaň öz pelwanymyz diýip biz hem gowanardyk. Agyz onu soňa birinen ýykylym diýip, owan pelwansyz goýaýmak bolmasa. Oh, häfet şoň ýallaşoň. Bir zat kellesine geldi pikirini üýtgetjek gumany ýokda. Şoňky gedegen görüş tutanyny şu gedegem ýykylaýsam, inni görüş tutmamy goýjak diýip şert edenmişim.
Onunla da şu oğulcuğunun yorunu böget bolup durmasa gowulacak ekenne. Şu pelwanın neslinden her kim pelwan tamakiyinna Cennetcan. Agy Cennet, bu gaýnyň işte daşda görünen okdy, bir ýere gideýdimi? Yok loga dedir şu çay içmeye öýe girdi. He, şey diýsene. Asyl o görgüliňe oturup çay içen wagty wa diýsene. Bolmasa şoğulla bar ferment berendir görgüli. Olam arasına oturmala Cennetcan. Uy, agay men işte çarçyn geldim de bir gayrat edip öwre däýsen Cennetcan. He, ýür bolmasa men ýazyp bereýär. Ýür otur bir gayrat edip öwre. Kakam öyle. Eneme uslayın. Ece kakam öyle. Bak şu mekanam çağan şey dip kösep bermeli elem bolin. Hani elimden çay içeren uğruna çık. Oğlumu kemede aha sarım yeke koy. Irsıgıp canın işini bitirecek bolup bir sayının süpürün. Enesi siz aýtsaňyz gaýra gaýşyp durmazlar. Borony men çay içeriň uğruna çıkayım. Size de getireyim mi? Bir kendicik çay içeyim benim getireyim. Ejecan. Yine şu görüşlü urruna aldırsa, men madamım bolmayan bilýän eje. Oğlum, şu gurrun goýdy bolsa, senem yaraň täzelenýänini bilýär. Ýöne, o da men baýlajygym da. Menim bir wagtlar ırsgaljan ýarka göreşe gatnaşjak diýende, menim bir wagtda garşy bolupdym bala. Göreş diýilen zadyň ýeňil paýdalygyny bilýän bala. Şo gedek ruhsat berem dedi, ýaýdana beripdim bala. Şu wagt ırsgaljanyň göreşe gatnaşjak diýende men näme ala deden däl rütgäm. Şo gedekden beter ala deden. Ýöne, oğlum, ırsgalyň arzuwyny ýerine sowurmar bala. Senem beýdip ırsgaljanyň höwetini gaçyryp berme. Bir wagtga şoksuzlyk bolmady. Ýadymdan çyk. Oňa derek oğulcum yarışlarda yeňisi getirer. Ondan oğlum senem beğenirdim. Ejecan. Gatnajak bolsa spordyň başga görnüşlerim käne. Gatna bersinler, men garşy bolup duramam eje. Aýdyma gatnaşjak bolanyň sesi bolanok diýip ýürejigini çökerdiler. Ejecan, sesi bolmasa bolanok diýerler de, olar näme başga ses alyp bersinlermi? Wally, aýdyma sesi bolmasa göreşe okuýunyň bardygyny bilýärdiň oğlum. Koy özüniň okuýpsy därligini hediletip subut etsin. Ýöňe sesi ýok diýip bardyny alsalar. Indem telim aýaň direktordyň bolmada. Eje. Han görürse, ertir bir tälimçisi nur göröýün. Bir gurleşik göröýün. Şeýit oğlum, şeýit. Askal öýdemi? Gel sana da. Ene aýtdyňmy? Ha, ya enem o zaýda tür. Aýna wagtda maňa da kakam gatna berdi görüşe. He, seýlem bahram. Ola goýulaydyr. Ana ırsgaljan bilen töwelimi bilýär atnasyny bana. İnsanda ulu ýarşylara gidip bayrak barnak gelirdiň bana. Ene sonra bayrak gelemde ilk bilen medalym sana okutjak. Medalym sana ýanatjak ana. Ýarşylardan alyp gelen bayramdan bir ýygnak goýup bolar bana. Onu öýümizin iň görnükli ýerinde bilet goýup bana. Aýna wagtda enem aýtdy. Askalaň arsy perwanlarda niýe dogmuş ol. Ene, atam daşar ýurtlara da ýarşa gitgädimi? Wa köşe o wagtda türkmen perwanlaryna dünýä çykmagy mümkinçilik ýokdy. Töwelemizde ajaýyp zamanada ýaşaýan bala. Arkadamız türkmen ýaşlarynyň türlü uğurlardan ýetýän derejelerde öz enatalaryndan beter bolýar bala. Ulu ýaşlardan ýeňiş galap gelen perwanlara arkadamyň öz ýörüýti bayraklary berýär. Dağdan arkada olanın dağdan yürüğü olur diktirir balalar. Arkadamızın himayetini duyan yaşların nesip bolsa qarancak ulu ýenişleri ümüzdedir. Nesip bolsa sizem ulu ýenişlerinizden halkymyzy beğendirersiniz. Ine oğullarım ırsgaljanyň garraçasy, garly perwan bilen baglaşykly bir gyzykly wakany görürüm berýär balalar. Hawa bana. Waka şeýle bolupdy. Bah. Ece meni işläp ýöre. Ne çaýda?
Men suňdan amykly gurlaşaýynna. Ne oldu? Şeyleni. Onda yürüyor var hadi. Yürüyor var aýla. Ha, bol ya, hadi. Yürüçe. Ece, sana ne çeydekler aýtmaly? Üýde geldim waka bu işler sana galdymy? Oy. Diýäniň näme oglum? Diýänim Ece, men hali çydamok Ejejan, çydamogyn. Çıtamadı ýaly. Näme boldy oglum? Şu komşuların gepine çydamok Ece. Näçe diýmejegim bolma inni men çydamok Ece. Ejejan. Men şu komşuların ýüzüne teretmäge çekinýänni, ina naýda Ejejan. Oglum. Çekinir ýaly näme boldy? Mundan öter näme boldy Ece? Bütün ömrüňe işläp gelýär. Inni ur senen beýle geceler ýar oturaýda Ejejan. Inni ur diýinjiň alaýda jan käbe. Ya gelin hyzmat eden atmy. Ya gelin hyzmaty siltenwe diýämi? Aýda Ejejan näme kim buna karşylaýdy? Aýda Ejejan. Kim günäkär diýip oglum, şeýdip gymyrlap ýörenmi? Birini günäkär etjek bolýarmy? Ejejan, yine Gültäşdaýdam yine maňa käýedi. Mähri oňşum, her gedek geçende bir dadym diýip galýar. Gültäşdaýdam, ejeň howsardy däldir. Ejeň howsar bizdir diýe her gedek aýdýar. Ejeňe beýdip hyzmatyny etdirip görmäge utanmaýarmy diýip, hani ejeňe hormatyň diýip men dili bilen ýere sokdy eje. Gültäç näme üçin şu wagt men aladam etýärkä? Ha ol daşkynra howsarmy? Ýöne kakan bilen durmuş soran wagtlamada. Men tanamagy islemämni. Kakan ýok bolan wagtlary, ýekdime kyn bolan wagtlarym bolupdy bala. Howsaryň diýip ýeke gedem gapymdan gelmänmi? Şu wagtlar meni garyndaş hataklar gelen okdy Gültäçim. Olaň öýünde kuşun tüýsüýdinden başga tapyljakdy şu wagtlar. Ýöne bir gedek 2 kilo un bilen dedi. Karda deretmän. Gel bugün men aladam edäýsin diýdi. Wahy, şu sözler maňa aýdyn bolsa, bilýärdim de näme diýjegmi. Ece, geçen ýatlamak näme gerek? Ay beýle komşularym diýär ejeň işlediýän diýip. Wahy balam, diýen aýdan kän bolar. Bolsaz gurrunlar kulak gabartmazlar. Gowsy sen. Aýal işine goşulma oglum. Bak, sen de çay demledin. Çayın boğmak iç. Bak. Bar Ece. Ece, öýdemiň? Bak, öýdedim balam. Oğlum. Harma oğlum. Bar ol Ece. Meh, Ece al. Bu näme oğlum? Ece, Hawa. dün bolýa diýmediňme uzakluğun bir hilek bolup gezdim. Sözümi ýykanga wa oğlum. Sen maňa ýok diýmediňe. Tälimçiň ýany bak görjek diýipdiň. Bardyň oğlum. Ay mene tälimçiň ýanyna barwam oturmadym. Dün kaýdandan ýeterlik bollama. Ine Ece, şuň üçin artgal üçin Pehliwanyň giýen eşi bar. Ine şunam altyňa öz eliň bilen owşur diýip şoň üçin şunu sana getirdim Ece. Radymy oğlum sen? Haw Ece, rady Ece. Vay. Cennetçan, Urslançan. Hani gelin hadi. Gelin. İni. İni. Ay Arslançan oglum. Ine pelwandan giýen içimi Vay. Ana ogulcugum saňaşa. Al oğlum. Mun Urslançany öz eliň bilen owşur. Al pelwanyň nesli pelwan oğluň elinden alsa ırymma ýaşy diýipdirler. Ýok Ece. Geljek pehliwany öz eliň bilen owşur Ece. Vay. Hawa neti? Öýdüňiz ogşursaňa gowy bolar. Vay. Al oğlum al. Al çeýsem al. Bak lan gidelim. Baram gelip geleni. Kaka, ertirden aşlap görüşü gatna vereyin manna. Gatnamak barada gurrun ýok oglum. Inni bu lowatları eginiň atansaň, bayrak üstüne bayrak getirmeli oglum. Ne diýip bolsa oglum, watanymyzyň baýdagyny dünýä ýarşlaryna belinde parladar. Pelwanyň nesli mutama ýeňis getirmeliler. Ýeňis ýaranyň bolsun bahadatçym. Gutly bolsun balam. Nesi etsin oglum? Eňiňdäki lewatyn
Yemiş getirdin bağdatı. Daydacan, getirin o işleri ödüm ederin, barkı da öyle gireyim. Uy gelince ağlayan kim oğluna dedi? Daydacan, men size neçeler ayttım bana kömekleşmen deyip, ödüm ederin deyip. Vah yeni mekan mı? Hava, ana mekana komşudaydı, siz için yeni yaptır. He seyle mi? Men mekan bilen belli etmeden olmaz. Yok. Mekan? Mekan! Nerede sen? Hocam. Sen bile amaklı gürleşmeden olacak. Düş oğlum. Düş. Gel ver. Ünlü neyme dursun? Çok sağ. Gelin sen. Otur dedim. Otur. Men han oğul. Adam ondan sonra ettim. Görüyen olintin kellemde semal oldu. Svara korgorlamadı. Cennetin guruna değmeni bilet. Yok or bilimin var. O kan kitaplardan akıl almadın mı? Beyle de bir nadanlık var mı? Ay Ececan, men... Bilet. Ünlü men seni dinlemedim islamı. Sen oğlun ne? Meni dinle. Meni. Cennete öylünmenken ditemi oturmaya ırarıydım. Ünlü neyme? Bu komşunun bulguzu kepçün ağzı verilin bulacak kolyamı. Eğer erkek ayarın kadrına yetmedi, karına uyurlayandır. Ece, men şu komşunun gepinden çekiniyen Ececan. Çekiniyen? O ne erkek? Men olur yar boş kıyvatları. Kepim kadar edemem. O kep derli. Gıyvat diyerler oğul. Ece, şol gıyvatam oldu. Mana niye aranı o Ece? Onu, biri, hiç zat yok yerden. Önceden olsa sen neyme diyerdin? Men sana yeni hükmünne diyen. Şükür in son hep olsun. Kaydıp gelinin gözünü yaş görmeyin. Düşündün mü? Mehri bilen, gül tәтім, gıyvattan başka işi var mı? Men yönü aydıp oturmayın oğul. Olun önüne hiç ağzı verip var mı? Hatsan görsen qoğu köçe etdiyer. Sen neymiş onu bilen yok mu? Men sana bir tımsar ayıp vereyim oğul. Bir ağzı bir komşu öyle, bir ağzıda komşu var eken. Yankı ağzıda komşu, üyüme daha mı qoğu diye. Belip komşun önüne varsa, saatlik gül kesiliyensin. Bir gün ağzıda komşun ayağı adamsına, sen her vaat etti. Nerede ağzı bir yaşayanın bilip ver diye. Adamsa varsa, yan komşun, ağzı bir yaşayan komşun aksiyetinden sol öydeki bakanı sayınlıyor. Çağacığım Turay döydi. Ahmetcan. Şu ya bolayday, inne qoqtursa gerek. Qaynanma Muhammed. Jaş döwürse şatlyk bar diýipdiler. Bağışla Ceren, ben unaka, kitap alacak kolumda elimde gaydi. Uy, ona gitsen unaka. Men unaka, şu yerde goýmadyk bolsam, ona jaş döwülmezdi. Bağışla men Muhammed. Diýany ýok, ona men unaka. Gör agdy birliň syry näme dekeni. Bularda her kim özüni günäkär edýän eken. Bizde bolsa herimiz özüni atlaýar. Özgeleri bolsa günäkär edýär. Şoň üçinem goňşularda mına agdy birlik bar. Ine gördün mü oğlum? Birine hormat koymakta dekeni. Düşünüp yaşamaktadır. Oğlum, on sana ne için bana kıyımlamana may veren o? İyil aytmışlayın, iyisi ben yazsa, polodan patlamak bilendir. Ya men vaktimden ön gitmemi dileyemem. Ececan, bey diýmesine, men ýöne şu goňşy aýalar... Oy, sen olar dinleme. Onun jogabyny men özüm berer. Üýde agdy berip bolmasa, baýlygyň derýa bolup akanyna da haýry ýokdur.
Men gıymırlap getirdim. Sağlığım için peydarı oğlum. Sağlığın olmaklığı için ayağım yürüyaka, gözüm görüyaka. Hareketli olmalı bana. Düşündün mü? Men aytanlama oğlum. Yine bağları. Düşündüm Ece. Düşünemezsem, hanımla cennet canlarım ötmüş doğru. Ece, cennet, beni bağışlan. Şundan şeyler, şu komşunun boş kıyvatlarına kulak kavartman. Sizin hem goğununda dev var Ece. Yine monen bol ya oğlum. Hanımla, çayçırığımız buraya gelin. Cennetsen, tene nahar oy. Benim ağacısı çay demireyim. Yürü oğlum, yürü. Vay vay. Mena qarındaşım bolan soň aýnawada nefsim agyryp diýer. Bir de şu aynı wagt goňşa gaty gynanýar. Goňşular, sizin aýna wagt goňşular näme işiňiz bar? Hede işsiz gıýbat gözläp ýörenler diýerler. Aýnawada bir zat diýdik bolyn. O da kötü düşýärdiler ýa. Howalagy. Näme odalma? Utunmaýarmy? Goňşuň gıýbat etmäni. Onam aýna wagt goňşy adam kärsipli goňşuň bir gıýbat etmek bolarmy? Aýna wagtyň maşgalaty agdy bir maşgaladyr. Oňa her kimiň gözü gitýär. Agyr, goýsana goňşy. Olar il ýüzüne şey diýen bolýarlar. Näme beýle goňşuň maşgalat bilen gyplanýardy? Siz näme diýeňizde de il tanaýanlar. İl unyň arasynda olan hormatan, fiýlagam boly. Size de maslahatym, beýdip gıýbat edip oturmaňdy. Öz üýüňiz, iliňiz bilen bolun. Bir de şa maşgalaň biriniň gurruny edip oturanyň eşdemdi. İşleseňiz size de iş adlyk edesi ýok. Gıýbatyň baran ýeri ot bolýandyr goňşular. Beýdip göwnünizde oturmak aýyp bolar. Utanyňa, özüňiz hem bireýiň beýketi. Size şeýdatda näme ýa goňşudan ynjan ýeriňiz barmy? Agyr, bize bir ýöne gep etip biren adamam dälle bolany. Onu men bilýän goňşular. Sizem il tanaýa aýna wagt goňşyna. Şoň üçin men maslahatym boş gıýbatdan daşrak bolundy, öz işiňizi bilen bolun. Sag oturuň goňşular, sag bolun. Gültäçgenece. Mene şundan başlap gıýbat etmem, goýjak dogan. Agyr, şu dogurdan şu boş gıýbatlaryň hikime peýdaty bar, ha? Oýul goňşuny